Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, gaderli aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Bugun iýun aýynyň 7-si hepden diň şuny diýmek hemişekler ýaly gahrman arkadamyň tagallat bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyna taýýarlanyp ýürüýdi. Size hödürlenýän o wagtlar saglaşan atly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehribany ýeleşler hormatly tamaşaçylar, o wagtlar saglaşan atly gepleşigimiň bugunky göçme sany mehribany arkadamyň saýasyna gözel paýtagtymyz Ak şäherimiz Aşgabatyň gözelligine, görküne görüp goşup oturan Aşgabad Medeni Jalş merkezinde o wagtlar saglaşan atly gepleşigimiň göçme sanyny ýazgy edýäs, sine gepleşigimiň bugunky sanyny zehinde ýaş aýdymçylarymyz Mejlis Gyýasow şeýledi Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atyr bäýatçylygynyň ýeňjisi, gahrman arkadamyň şahs erpaýynyň eýesi zehinde aýdymçylarymyzyň biri Xan Pälwanow ýigitler öz sadrynalary topar bilen gepleşigimde gatnaşyp oturýarlar. Gepleşigimiň dowamynda nisip bolsa aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine size bir halipalardan gelýän, halipalarymyzyň ýerine ýetiren döreden bir näçe aýdymlaryny aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegine size ýetirer, gyzykly söhbet eder. Şonuň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele ýaýlymyny o wagtlar saglaşan atly gepleşigimizde tomaş etmekligiňizde dowam edin. Biz gepleşigimiziň başynda Türkmen sunwatynyň hak howanlary Türkmen sunwatyny öçmejek ýyzgallaran ussat halipalarymyzyň hak howanlary edýär arkadamyda bize ähli wagtda görülle bolup duran, mektep bolup duran, aýdym aýtmakda, saat çalmakda, şygyr ýazmakda bize halipa bolup duran edýär arkadamyda ak ýüregimizden köp sag bolsun aýdýas. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýatynda Türkmenistan bitaraplygyň mekany bilen ajaýyp elimizde Türkmen halkymyza gowunlar, bagtly günler, toýly günler ýar bolsun. Biz şeýle ýaşy arzuwlar bilen o wagtlar saglaşan atly gepleşigimiň göçme sanyna başlaýar. Ýa-da melledik bugun gepleşigimiň göçme sanyny zehinde ýaş aýdymçylarymyz Xan Pälwanow şeýle-de Mejlis Gyýasow öz sadrynalary topar bilen siz üçin owadan aýdymlary ýerine ýetirmek üçin biziň gepleşigimizde gatnaşyp oturýarlar. Ýene bir ýola ýigitler gepleşigimizde hoş gördük. Sağ ol Bemura. Ne ilkler gepleşigimizde çağıran şuň sağ bolun. Ne bize şular ýaly ajaýyp döwürdi, ajaýyp zamanada şular gepleşikleri taýýarlap dinleýijilere ýetirmäge giň mümkinçilik berip beren gahrman arkadamyz we elbetde biz ýaşlara şular ýaly ajaýyp gepleşiklerde aýdymlarymyzy halk köpçüligine ýetirip dinleýijilerimize şular ýaly halipalardan miras galan aýdymlary kämil görnüşine ýerine ýetirmäge giň mümkinçilikler berip beren gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Bize hemme wagtda halipa bolup durýan özüňe milletleşdiň elbetde gahrman arkadamyz biz ýaşlara halipalyk nusuk mektep bolup dur elbetde bizim gahrman arkadamyzyň şular ýaly döredip beren mümkinçiliklerine jogap edip geljekde halipalardan galan şu miras galan aýdymlar kämil görnüşine halk köpçüligine gahrman arkadamyza ýetirer diýip inanýan. O wagtlar saglaşan gepleşigiň şu süýlenen halipalardan galan miras galan aýdymlary ýerine ýetirip berel başardymyzdan belki dinleýijilerimizden göwünden turar. O menem hanyň aýdanlaryna goşulýan biziň bagtly döwrümüz bar. Biz bagtly döwrüň bagtly ýaşlary gahrman arkadamyň saýatyna işlemäne, döretmäne, täze aýdymlary işlemäne kän mümkinçilikler bar. Bize şu uly mümkinçilikler döredip beren halkyň aladatyna duran türkmen sunwatyny söýýän, türkmen sunwatyny dünýä çykaran, arşa çykaran mehriban gahrman arkadamyza tüýsürekden sag bolsun diýýär. Edýär arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rewaj alsyn. Bizem geljekde edýär arkadamyzyň döredýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp edýär arkadamyzy, döwrümüzi, ýurdumuzy wasp edýän täze aýdymlar bilen degenlerip durar diýip inanýaryn. Köp sag bolun ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hakykatdan mehriban arkadamyzyň saýasyny ýaşamanyda, işlemänide, döretmänide döreden aýdymlarymyzy halk köpçüligine ýetirmäge, dinleýijiler bilen paýlaşmaga edýär arkadamyz ähli mümkinçilikler döredip berýär. Umuman biz öz çekýän zähmetimizden lezzet alyp işleýär. Biziň ajap döwrümüz bar, bagtly döwrümüz bar. Biz şu döwrüň bagtly ýaşlary geljekde de elbetde bir egine berip ýurdumuzy gahrman arkadamyzy wasp edýän aýdymlary döredersiňiz biz inanýas. Ana şol döredilen aýdymlary bolsa bizim kämil görnüşde gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyny şekilli aýdymlar görnüşini o wagtlar ýaýlymynyň üstü bilen dinleýijiler bilen paýlaşyp durar. Ikiňizde bir halipalaň ýolunda dowam etdirýän ýaş aýdymçylar hökmüni ýurdumyzda tanalýan, toýlarda, bayramlarda başardyňyzdan mehriban arkadamyzyň saýasyny biziň
Türkmen halkynyň geçmişini, taryhyny ýaşan ustad halipalarymyzyň döredän ýerine ýetiren aýdymlaryny bir başardyňyzdan täzeçe görnüşde, täzeçe öwüşgün bilen dinleýijiler bilen paýlaşýaňyz. Ne bir ol aýdymlary häzir gepleşiň dowamyny dinleýijilere ýetirer. Şoň üçin mehriban ýylaşar başga ýaýlyma geçmeden Türkmen Owa tele ýaýlymasyna owalar taýlaşan näçe gepleşiginde tomaşa etmek bilen dowam edin. Ýöne aýdymlara geçmeden öňürti bir gepleşigimiň başynda gyzgyjyk söhbete geçäýin. Bir bugünler nesip bolsa Kahraman arkadamyzyň saýasynda ähli medeniýet sunugy diýişgärleri, bagtyar türkmen halkymyz bir uly toýu her ýyl Kahraman arkadamyz bir däwe urdy. Medeniýet sunugy diýişgärlerini goýulýan aýratyn, hormat, syýyla, sarpy hökümini medeniýet sunugy diýişgärleriniň bayramy ullan toýlanylýar. Ne bir toýada elbetde bir sowgatlyk elýänsiňiz, mümkin täzelikler edýänsiňiz, bir täzeliklerinizi dinleyijiler bilen paýlaşdyňyz, biz bilen paýlaşdyňyz. Ne Han Pelwan owalar taýlaşan näçe gepleşigimiň öňkü sanlaryna da gatnaşdyňyz. Ne meýlis ilkinji tapar bilen gepleşigimde gatnaşýar, bir meýlisin dinleyijiler üçin, tomaşaçylarymyz üçin, biz üçin hem gyzykly bir aýdym saada gelişiňiz. Näçe ýyllar bäri aýdym saadaň içinde, sunugatyň içinde bir haýt halipalaryň ýolunda dowam etdirýäňiz. Şo arada bir gyzgyjyk söhbet edäýin. Men 1990-njy ýylda Göktepe tarawyna eneden oldum. Men kiçiligimden hem aýdym saadaň içinde, ýöne toýlarda, bayramlarda 20 ýaşymda Aýdym aýdyp bir halkyň öňüne çykyp başladyňyz şeýlemi? Ha. Haýt halipalaryň ýollaryndan aýdymlara ýerine ýetirýän. Men esasy Türkmenistanyň halk artisti Atabay Şargulyewiň aýdymlaryny köp dinleýän, başardygymdan Türkmenistanyň halk artisti Öwedgil Tekaýewiň aýdymlaryny ýerine ýetirýän. Şuňlaram mene mehriban arkadagymyzy ýurdumy wasf edýän täze aýdymlar işläp otyr. Ýakyn günlerde şekilli aýdym görnüşini Türkmen Owazy tele ýaýlymynyň üstü bilen dinleýijilerimize ýetirer. Onda biz sizden täze aýdymlara garaşýar, şekilli aýdymlara garaşýar. Han sizde bir sunwatda bugünler näme täzelik? Elbetde ýa meýilsiňe meýillap geçýär. Menem şu täze şekilli aýdym üstüne işläp gutardyk. Näzip bolsa ýakyn günlerde ýurdumyzy Kahraman arkadamyzy wasp edýän ajaýyp watany bir ajaýyp aýdymy işledik şekilde görnüşde Türkmen Owasyň dörejilik topary bilen ýakyn günlerde näzip bolsa tomaşa edip bilerler. Halipa şäher göl giň mümkinçilikleri döredip berdi arkadamyz. Giň şerpleri bar şu halipalaryň aýdymlaryny täze öwüşgünen halk köpçüligine ýetirip teleýilmeň üstü bilen şu dinleýijileriň göwnüň turajak aýdymlary işlemäge giň mümkinçilikleri bar. Bizim şu halipalardan miras halan aýdymlar kämil görnüşini esasanam häzirki wagtda şu halipamyz Türkmenistan halk bagışly Sahjep Barfyň dörejiligini ýerine ýetiren halk aýdymlaryny oradaky halipaň aýdymlaryny şu estrada görnüşine geçirip şu saadany ýigitlerimizden işleýär. Ýakyn günlerde näzip bolsa şol aýdymlary estrada görnüşine dinleýijilerimize ýetirer. Bir näçe aýdymlary şu gepleşige de getirdik. Häzir başardygymdan ol aýdymlary gepleşiň dowamyna ýerine ýetirip berer. Onda häzir gepleşiň dowamyny ol aýdymlarym uly höwes bilen dinlersin. Bir söhbetimiz jemläp bir owadan aýdymlara geçäýin. Halipalaryň dörejiliginiň näýe aýdymlar bilen gepleşigimizi başlaýar. İlkilen häzir halipalarymyzyň ýerine ýetiren gyýlar gelýär. Bir ajaýyp aýdymma gepleşigimiz bilen ilkinji aýdym şol aýdym ýerine ýetirip beräýin. Bale. Meýlisiz. Men häzirki ýerine ýetirjek aýdymym Türkmenistanyň halk artisti Öwedgil Tekaýewiň dörejiligine degişil. Bu aýdymy Atabay halipada ýerine ýetirdi. Men hem häzir şol aýdymy başardygymdan ýerine ýetirmekçi. Aýdymyň ady haýsy aýdym? Gök kepterim diýen. Gök kepterim. Söýgü aradamy aýdym? Söýgü arada. Onda bu aýdymlar biz häzir uly höwes bilen dinlersin. Bir häzir Han aýdymdan başyn başlar, onuň ýygynyň meýlis ýanky gök kepter diýen söýgü aýdymyny ýerine ýetirir. Sonra gepleşigimizi söhbete şu arkaly dowam edibererse, onu Han sizi sahnamyza çağırýar, mehriban ýylaşyp dinläň diýin salyň, lezzet alyň.
geleydi. Şifa çektim yedi canlar. Yol verin kıyılar geleydi. Yol üstüne koşasınar. Dök yaprağı düşesınar. Allah'ın yaşasınar. Kıyılar geleydi. Kıyı geleydi, ner geleydi, bal geleydi. Kıyı geleydi, ner geleydi, uz geleydi. Ayağa kıyılar geleydi. Hava! Mahmal toplusu Araz çayının köprüsü Üstünden kıyılar geleydi. Coşma haber oğlu coşma. Kıyrat münül ihetten aşma. Yıllardan inen çeşme. Kıyılar geleydi. Kıyı geleydi, ner geleydi, bal geleydi. Vah kıyı geleydi, ner geleydi, uz geleydi. Ayağa kıyılar geleydi. Üstünden kıyılar geleydi. Yol verin kıyılar geleydi. Dökülün gül verin kıyıda. Salamami aytıp derim. Doğanlarıma doğuşun kıyıda. Bir yanımni aytıp derim. Bir yanımı aytıp derim. Göküp derim, göküp derim. Asmanani verip salam. Eğilinsem yolun güzel. Kavul etsin min tüvellam. Tüvellami al kiptirim. Tüvellama al kiptirim. Gökiptirim, gökiptirim. İkramlar kılardın. Zuğabalva tiyip gelirdin. Zuğabını al keptirim. Zuğabını al keptirim. Gökeptirim, gökeptirim. Zuğab bir tevde. Zuğabını al keptirim. Zuğabını al keptirim. Gökeptirim, gökeptirim.
sidip zuan yasan yuqada da kuncu disin Hüp bilimli akıl kuşli Qıyda salam aytip derim Qıyda salam aytip derim Göküp derim, göküp derim Qıyda salam aytip derim Göküp derim, göküp derim Mehrbanileşler, hormatly tamaşaçylar, Aşgabat Meden Din Jalyş Merkezine owallar taýlaşyny atly gepleşigimiziň göçme sany dowam edýär. Ýa-ni gepleşigimiziň başynda Han Pehlwanow şeýle de meýlis kıyasyň ýerine ýetirmegine bir ajaýyp aýdymlara diň sallyk. Indi gepleşigimizi ýürüýte dörejilik toparmadan taýýarlan soraglar bilen dowam etmek isleýän soraglar ikiňde de degişli. Bir ýaşlygyňyza garamazdan ýa bir näçe ýyl bäri aýdym sadyň içinde halipalar diňleýän, halipalaryň arhivdaky ýazgylaryny ýerine ýetiren aýdymlaryny diňläp bir toýlarda, bayramlarda halkymyza hyzmat edip gelýäňiz. Ne kiňde de soraw şeýle sungatda aýdym aýtmakdy. Siziň pikiriňizçe zehin birinji orundamy ýa zähmet? Han. Ikisem deň derejede gerek kädýän Begmurat. Sebäbi zehiniň bolan bilen oň üstüne zähmet çekmeden, şonu baýlaşdyrmasaň zehin ýiterim kädip pikir edýän. Dynysy zähmetiň netijesinde de känler gazanyp bolarym kädip pikir edýän. Düşünükli. Meýlis, siz näme pikir edýän? Hawa Begmurat, menem hanyň diýenlerini alalaşýan, men zähmeti ikinji oruna goýardym. Adama aqbalyna zehin berilmese, zähmet çekeniň peýdasyny imkanýar. Elbetde höwes dynysy zähmetiň netijesinde köp zat gazanyp bolar. Emma zehini tapawutlanýan imkanyp pikir edýän. Düşünükli. Indi ýene bir soraw şu tymsalyňyz bilen ýüzlenesim gelýär. Bir halipalardan eşden şeýle tymsalym ýadyma düşýär. Öň gadim döwürlerde baýlyk, alym, mertebe, dost bolupdurlar. Bulan köp wagtlyk uzaga çeken dostlugy bir gün aýra düşmeli bolup, hersi bir uzak ülkäge gitmeli bolupdurlar. Şonda bular öz aralaryna bizinni birek nireden tapyp bilersip, birek sowal beripdirler. Şonda baýlyk söze başlapdyr. Meni bazarlardan, täjirliň howlusundan, söwdegarlyň hazinasynyň meni tapyp bilersiňiz diýipdir. Ondan soň ilim söze başlapdyr. Meni mektep medreselerden, alimlaryň söhbetinden tapyp bilersiňiz diýipdir. Bular diňläp oturan mertebe sesini çykarman dur beripdir. Şonda baýlyk bilen ilim mertebe ýüzlendirler. Sen näme sesini çykarman ursaň? Sen gitseň, biz sen nerden taparys diýip soraw bilen ýüzlenipdirler. Şonda mertebe şeýle jogap beripdir. Men gitsem hiç wagt ýygyma dolanmar diýipdir. Ne özümiz bilýäs, geçmişde de geljekde de şu günem türkmen halky baýlygyň barlygyň ugruna däl eýsem mertebeň ugruna göreşýän halk hökümine hasaplanylýar. Ne bir türkmen ýigitleri, türkmen ýaşlary şu mertebeli geçmişimizde mertebeli ata-babalarymyza buýsanyp ýaşaýar. Sizem bir türkmen ýaşlar hökümine mertebe näil garaýan? Mertebe näde goraýan? Begmurat dogry gelip geçdiň. Sungatda şeýler wakalar bolýar. Zer seçilip ýatylsa da barylman, lewde edilen märekä ýeki köpükli sowup gaýdylan toýlar, märekeler sungat işgärleriniň durmuşynda bolupdyr. Meňem durmuşymda boldy. Ýa-ni bellep geçdiňiz şu pederden galan häsiýet, ýa-ni mertebäni bar zatdan belentde goýmak. Lewsine taşyran adamda mertebe bolmajagy bize kiçilikden aňymyza goýulan. Düşünükli. Meýlis, siz näme pikir Asal sungata gelen adamyň niýeti beýik mertebe gazanmak. Ýönekäte şol gazanalandan soň onu saklamak ýetmekdenem agyr düşýär. Sebäbi adam mertebäni bir gezek gazanyp bilýär. Ol ýetenden soň gaýdyp gelmeýär imkanýar. Şoň üçin oňa ýaşlykdan jogapkärlik çemeleşýär. Gaty ýerlikde berilen jogap hakykatdan meňdejek bolsak, hakyky türkmen boljak bolsak, ne geçmişde ýyz galyran özlerini dünýä tanadan şahsiýetlerimiz bar, ata-babalarymyz bar, mertebeli geçmişimiz, taryhymyz bar.
şolara meňdejek bolmaly. Şoň üçin ykbal biziň hiç şeýrimizi mertebeden aýyrmasyn, Mehriban arkadaşymyzyň saýatyna görjek günleriniň gowy günler bolsun. Indi bir gepleşigimizi aýdymlar bilen dowam edelim. Her ýeňiz mümkin bolsa 2 sany aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Ondan soň o gepleşigimizi ýene-de söhbetde şu arkaly dowam ederiz. Mehriban ýeleşler, hormatly tamaşaçylar, diňläň, diýinç alyň, lezzet alyň. Can ay kurban boloy kurban boloyun ey zalman waya cennet gözlerin senin sana gelenler satın alayın alayın dükkanım karaya Weather way sinna yendim otobay yendim otoba ey alkim way kişte deli bu bağa dünyanın bar kıydı sana sadaga mümkide dinmez mi yar ah ne dedim senin ey maraley kalbirey Zan ay umidun zeri umidun zeri ay dinler waya yatmayın uhanlardır çeşmimin körünü kalkalabidir geliyor yaşıl baş sonulma ah ölürüm senin ey garip aşık ey aşık garip ey bülbülüm vardır gel vardır ey pırlaydır vay bulur kimin yarıdır Yohol yürüdü güldürme derdir ey derdir kadımından çıkana ah tolurum benim maraley kekley çıkan tolurum senin münkide
da degmez mi näderin senin gel senin yaşıl baş sonulma ah ölürüm senin Koşurum doğruymu dedim Ay doktor men koşurum doğruymu dedim Onu gelmez mi kayıgıtlık şağı Oğlumluktan gidin dedim bir adam Onu gelmez mi kayıgıtlık şağı Oğlumluktan gidin dedim bir adam Onu donulmaz mı yigitlik şağı bir yedir Onu gelmez mi kayıgıtlık şağı Vakşoryenin ışkından ete bir yedir Onu gelmez mi kayıgıtlık şağı Şarkadına Adan vurup ömrüm kuluna Ay adan vurup ömrüm kuluna Bıldırmasın yetim kışın yeline Vakurin uğrayır baktım kayda geline Onu donunmaz mı yigitlik şağı Ey uğrayır baktım kayda geline Vakurin gelmez mi kayıgıtlık şağı Nedir bildir bitmedi hiçbir iş Yenilince kaçar bildir akıl kuş Kalmadı ağırla gitti tamam iş Onu bilmez mi kayıgıtlık şağı Kalmadı ağırla gitti tamam iş Onu bilmez mi kayıgıtlık şağı Onu donulmaz mı yigitlik şağı Onu bilmez mi kayıgıtlık şağı Sana bulun sevgim elimden giyindir dağlardan bilindir
Diňizden şoňdur Egersin ýylgyrsyň Gülüp nurum sen Yüreğime bağlayaram sen Egersin ýylgyrsyň Gülüp nurum sen Yüreğime bağlayaram sen Denizde dürümsin asmana ayım Yedi aklim söksün tapılmatayım İhtiyarın Allah'ım yüreğim sene ummanı versan men Küreğim sene İhtiyarım Allah'ım yüreğim sene ummanı versan men Küreğim sene Ey zahanım, zahan kestesi mali Salam getirir, güler yüzlü yarıma Yar mehrimden kalbim tapar kimali Di mecnunum, ay, gülfütarına İhtiyarım Allah'ım yüreğim sene ummanı versan men küreğim sene Egersin ýylgyrsyň gülüp nurum sen Yüreğime bağlayaram sen Kasmat meni yitirdi Bulgun söyle nağmağa Bağ baksalar mikani Düştüm Mısri Osman'a
Ellerime tatazdım Ullumat miznuni Asqadına tutazdım Oh ey Oh Kısmet beni yitirdi Ulgun çölü dağmağa Ey Bağbapsalar mikani Düştüm Mısri Osman'a Ey Nitip yara düşendim Ellerime tatazdım Bullumak miznuni Asqadına tutazdım Oh ey Oh ey Oh Mehrbani ýaşar hormat tamaşaçylar, owalar sağlaşan natly gepleşigimiz dowam edýäs. Ýigitlerimizden ýerine ýetirmegini bir iki sany her haýsy aýdym ýerine ýetirip berdi. Bu aýdymlar biz uly höwes bilen diňledik. Gepleşigimizden her sanyny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi şahir dostumyz Kerim Halidyň bir näçe tapmaçalar gelýärdi. Ol tapmaçalary biz aýdymçylara ýetirýärdik. Ýöne bugun gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Kerim Halidyň näle Yunus Allah Nazarovdan bir näçe tapmaçalar bize gelip goşdy. Ol tapmaçalary biz häzir size ýetireriz. Tapmaçalar iki ýyňda da degişli, iki ýyňda tapmaçalar jogabyny tapmaga synaşmaly. Onu taýynmy? Onu ilkinji tapmaça şeýle. Tomus ýerli bu topragy üýtgär ýaýlalan howasy öýde tomaş edýäris, ýaýlymda Türkmenowady. Jogap dogry. Dowam edýäs. Göýektepe galasy diýen mukamlarynyň heňi bek. Aýralyk sadyň eşdeli, şal aman gelli, Gönübek. Jogap dogry. Dowam edýäs. Oglanlykdan sady söýseň, diýmek geljeginde nep bar. Şeýdip ussatlyga ýetdi, oglanmagy taqjep bar. Jogap dogry. Dowam edelim. Türkmeniň gazma dutary melhem eýler ähli derde. Onuň soňky perdesine diýilýändir Şirwan perde. Jogap dogry. Näme deňrak diýjek o bilkin jogap berde. Indi sen pikirleninçe han garaşmada. Dowam edýäs. Indiki tapmaçan jogaby Türkmen sunnatyny bir ustad halipa sadanlarymyzdan biriniň ady. Türkmen mukamynyň başy öz sunnaty bilen belli. Humar alan atasydyr. Täç Muradyň ogly Malli. Jogap dogry. Indiki tapmaça şeýle. Ser aýlasak ýydymyda ençe halipalar gally. Biri Serdarda doglan ustad bagşy Rowşan Halli. Jogap dogry. Serdar etrawyny dünýä ýenen bir halipalarymyň biri Rowşan Halli. Dowam edýäs. Bu tapmaçaň jogabym ýene bir ustad halipalarymyň biriniň ady. Dağlara seýrana çyksaň goç görünür iki ýeke tary bilen köňüllerde gally, öwez gelli, teke. Jogap dogry. Ahyrky tapmaça şeýle. Gyýza gady gördüm düzdü. Belki dolan nur dokudy. Emma sady hayran gally, çalýan eken ol.
Opdy. Opdy, çogak dogryna tapmaçalaryny ýollan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Yunus Allanazarov da ýollan tapmaçalar üçin hoşallygymy bildirýär. Seni bir gepleşigimizi sizin ýerine ýetirmeňizde bir kısa aýdymlar bilen dowam edelim. Bilelikde de mümkin bolsa ýerine ýetirip berseňiz. Açtım. Şeýdäýin. Ona mähruanylaşar hormatly tamaşaçylar gelin An Pehlwanowyň mejlis qiýasyň bilelikde ýerine ýetirmegine bir kısa ajaýyp aýdymlara diň salalyň. Soňra gepleşigimizi ýene de söhbetleşik arkaly dowam eder. Yakfa fi kul wurdum Oňady tüýgi Ýas kalma baqy Oýdy bir duýgy Tinladan bir tellen Gamady gaýgy Aklym hayran galyp Görküňe ýadwel Ýady ýetmel Üzbe güllerden Seýlen hem idi Güler ýüzlerden Üzbe güllerden Üzbe gıylardan Dıyman gördüm benim Durkumu yadwel Dilardın edin Fücüdün fücü Lanet edemeni Şol füýgün güýji Yürekde ornaşdy Gaýgyly günji Gar bolup nurana Ýagty gaýarul Riyada ýekul Üzwe güllerden Şeýle kemnedi Güler ýürdün Üzwe däwlerden Üzwe gaýlardan Rihan wurdun senin Durkumy ýadwel Barsahir azaya Vaktiňi ýaldy Azayıp görküme Bir tüzlüm ady Görnizeler ýalgy Ýasygyn düzli Tabin bolup tüýgi Tatyny ýadwel Ýada ýekul Üzwe güllerden Şeýle kemnedi Güler ýüzlerden Üzwe däwlerden Üzwe gaýlardan Rihan wurdum senin Durkumy ýadwel
yoktur bana koydun beni fidarmana dedin bana divana bir kervanı mehrizimal Ağlasın ağlayan min Mehribi görüyün min mehrizimal Yürme yoktur bana koydun beni fidarmana dedin bana divana bir kervanı mehrizimal Ağlasın ağlayan min Mehribi görüyün min mehrizimal Aklamanın gözlerim Zalim al yar sözlerim Süyediğim sözlerim Zalim al yar gözlerim Gece bulsun gelpinini Yürgün kütüyer benim Mehrizim al Gil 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 gilenem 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 Ağlama gididim ağlama Ağlama gididim ağlama Gece bulsun gelpinini Yüreğim kütüyer seni mehrizim al Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem Kalmayar bugünlere min oyup dedim bana sen divana mehriwana mehrizim var Ağlatın ağlayan min mehrini görüyün min mehrizim var Aklamanın gözlerim sanım al yar gözlerim Hüyendiğin gözlerim sanım al yar gözlerim Gece bulsun gel seninle yüreğim kütüyer seni mehrizim var Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem Ağlama edivim ağlama Ağlama edivim ağlama Gece buldum gelpinini Yürügü kütüyatini Mehrizim al Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem Gil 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 gilenem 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 Mehriban ileşir hormatly tamaşaçylar we allar taýlaşan natly gepleşigimizi Han Peýalwanow şeýle-de Meýlis Qiýasowyň gatnaşmagyny dowam edýär. Seni ýene de ýigitlerimize sorawlarymyz bar. Dörejilik toplamy tarapyndan taýýarlanan sorawlar bilen dowam edeli. Tuğulamy diýarymyzda her bir günümiz toýlara, bayramlara we senýä ýangy gepleşigimiziň başynda da belledik. Ikiňizde Mehriban arkadaşymyzyň saýasyny bir halkyň öňüne çykyp toýlarda, bayramlarda dinleýijilere, halkymyza owadan aýdymlary ýerine ýetirip bir lezzet berýäňiz. Ne durmuşda her hili ýagdaýlar bolýar, gaýgyly, aladaly günler bolýar. Şolar ýaly pursatlarda nädip halky özüňize çekýäňiz? Hawa elbetde olar ýaly ýagdaýlar gabat gelen pursatlar bolýar. Näme hili ýagdaý bolanda şu halkyň öňüne şu güler ýüz bilen ruhyň belin tutup çykmany gaýdyp pikir edýär. Sebäbi halk islenlik sunuw diýişgärden isle aýdym staýan nol artist bol şu ruhy lezzet alýar halk. Şoň üçin sahna bolýarmy, toýdur bayramlar bolýarmy, şahsy meselelerini goýup şu ruhyň belin tutup şu sahnada öz aýdymlaryny, sazlaryny ýerine ýetirmeli diýip pikir edýär. Düşünükli. Meýil siz näme pikir edýäňiz? Bagşy sunuw diýişgäri halkyň ruhyny galdyrmak üçin öz ruhyny belin tutmak zerur. Syssypeslik ýagdaýlyk bolan da halka şonu bildirmeliler imkanı. Umuman yüreğin coşup durmalı. Onu toýlarda, bayramlarda yürekleriniz coşup dursun. Owadan aýdymlar halka ýetirip duruň. Ne ýene de bir soraw. Siz üçin bagyt näme? Elbetde şu parahat durmuş, asuda asman, galberse de öz ýakynyň ýanynda bolsa, iň ul bagyt men şu diýip düşünýän. Meýil siz? Hawa Begümrat
hormatly arkadaşymyzyň saýatynda ýurdumyz parahat, günümiz toy bayramlary beslenýär. Şol iň ulbagat diýip düşünýär. Düşnükli, onna durmuşuňyzda bagtly günler, gowy günler, toýly günler ýar bolsun. Bizi şu toýly günlere ýetiren, bagtly günlere ýetiren, bize ähli wagtda görelli bolup duran, ýedi arkadaşymyzyň ýaşy uzak bolsun, jany sag bolsun, mertebesi belent bolsun, alyp barýan beýgi işleri elmadama uly rowaşlyklara wetsensin diýip tüýsüremizden arzuwlaýar. Şeýle ýaşy arzuwlaryň dowamyny bir owadan aýdymlara wetsep dowam edeliň. Her haýsyňyz 2 sany aýdym ýerine ýetip berin, soňra gepleşigimiz söhbet şu arkaly dowam eder. Mehriban ýylaşlar, hormatly tomuşaçylar, Türkmen owadyny owallar sarlaşan natly gepleşigimizde tomaş edin. Baskıdım didem üstüne keyim çıkmadan ayazıklarımdan oyun fagmana çıkanlar şermatan ayazıklarımdan aşığın azirge verip darmatan ayazıklarımdan oğul beni zan dünyanın uğriken oğul beni zan ayvunun sultanı han oğul beni. Yetinin tasbağul dedederey Yetinin aşkın medederey Garip keminen yar oğul bir yar Kara kara hay hay gönürlen hay hay Kara kara yara gönürlen hay hay Güzüşmüşüm hay hay oyunu ali Tizi yara gönürlen hay hay Güzüşmüşüm hay hay oyunu ali Nedviçe yara bilirlen hay hay Uçuşmuşum hay hay oyunu ali İnce yara bilirlen hay hay Öpüşmüşüm hay hay oyunu ali Ay aynı yanıdır bilen ay Öpüşmüşüm oyunu ali Oğul bey zan dünyanın uğriken oğul bey oğul bey zan ayvunun sultanı han oğul bey üstüne giyip çıkmadan ayazıklarımdan oyun fagmana çıkanlar şarmadan ayazıklarımdan aşığın acil verip darmadan ayazıklarımdan oğul beni zan dünyanın buğriken oğul beni zan ayvunun sultanı han oğul beni. Ozıktın gözlerim oğudan bin marar Şirin çeker sözlerim oğudan bin marar Boyun ayağın ayran altın falaya Kıyılıp beri tüven
hayran ardın halaya Kıydık beri tüven bir Ovudun pin maralım Oğa baranda gördüm Koydu duramda gördüm Sana yüreğim verdim Ovudun pin maralım Boyun alayım hayran ardın halaya Kıydık beri tüven bir Ovudun pin maralım Boyun alayım hayran ardın halaya Kıydık beri tüven bir Ovudun pin maralım Yürekteki armana inne galidir manan Bin mullum tin kurbanan Ovudun tin maran Boyun alaya hayran ardın halaya Kıydık bir tüven bir Ovudun tin maran Boyun alaya hayran ardın halaya Kıydık bir tüven bir Ovudun pin maralım Bilsiz doğmaz ay günüm Bilsiz yaşmaz ay günüm Günü ayat ay günüm Ovudun pin maralım Boyun alaya hayran ardın halaya Kıydık bir tüven bir Ovudun pin maralım Boyun alaya hayran ardın halaya Kıydık bir tüven bir Ovudun pin maralım Ovudun pin maralım Ovudun pin maralım Yoluma ayrılık var, zıdalık var, ölüm var Bir garip beni yoluma Film dağılır, bilim dağılır, küçüktür Film hızır, bilim hızır, küçüktür Yarın alır, geldi bana neşiktir Bir garip beni yollam Yoluma
nispet tamayetidir. Hayır yerde mi kartun hatadır. Min garip min yolma. Bradalar din uşurum kalınlar. Hoşuş var min yolu salınlar. İlrağır tanıradı bulunlar. Min garip min yolma. Yolma. Eğer ağır tanıradı bulunur min garip min yollan. Yol mu bilir? Yandırdı canımni, yaktı bağrımni. Türmülüdür sol kara gözlerin senin ey, gözlerin senin ey, gözlerin senin. O seherden izlayıp varsam izimden, sikerdir serinlere dillerin senin, dillerin senin. Astamaz kerulli kul filme Şubra kibler düştü vah benim yoluma benim yoluma benim yoluma Gözlerimden akan kanlı filme Gark bulur kuva Kadırın film Kadırın filme Yarını çağırdım bir beri bakma Gülgenin kovdu yar yar Könlümü yakma Könlümü yakma Ahey Vefali yar yarın beni unutmadı bay Dastın katı yekin yar yar Nedirin senin ey, nedirin senin Köyümde yana gehib yana Isındı bulup min deli divana Deli divana yar Garip asık bulmuş nalı cuvana Yürülüp gelmez mi yadırın senin Yadırın senin Dastın gatikin lilon, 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 lilim Nedirin senin ey, nedirin senin Behruani ile şer hormat tomuşuşlar
Kahraman arkadamyzyň saýasyny paýtagtymyz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabad Meden Din Çalyş Merkezine owalar saýlaşanatly gepleşigimiň göçme sany ahyrlap barýaryna gepleşigimiň dowamyny Han Pehlwanowyň mejlis qiýasynyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar size ýetirdik, gyzykly söhbet etdik. Biz ýene bir ýoly biziň gepleşigimizde gatnaşan ýaş aýdymçylarymyzy dörejik toparmyzyň adyndan sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadamyzyň saýasyny arman ýadaman Mehriban arkadamyzyň biziň watanymyz üçin, halkymyz üçin gazanyp berýän beýik ýeňişlerini, asuda ýurdumyzy, parahat watanymyzy wasp edýän owadan aýdymlarynyň töwrüniň köp bolmagyny sunuň täleminde de hemişe bir alhamyz joşup Mehriban arkadamyzy halkymyza täze aýdymlar bilen hyzmat edip durmagydan tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun. Menem pursatdan peýdalanyp Mehriban, Gahraman arkadamyza tüýsüregimizden sag bolsun aýdýas. Edil arkadamyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidam rawaj alsyn. Bir de halipolyk Mustafa mektep bolýan Gahraman arkadamyza biz ýaşlarym köp sag bolsun aýdýas. Edil arkadamyzyň jany sag bolsun, başlyk bolsun. Biz ýaşlara döredip bilen giň mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Bunun beýle edil arkadamyzyň tutýan tutumly işleri rawaj alsyn. Köp sag bolun, ýigitler arzuwlaryňyz hasyl bolsun, maşgalaňyz awat bolsun, sunuňat ýoluna Mehriban arkadamyzyň saýasyny o günler, toylu günler akbalyňyz köp bolsun. Indi gepleşigimiz ahyrlady, elbetde gepleşigimizde tomaşa edýän bolsaňyz bir owalar saýlaşynaty gepleşigimiziň her sanynyň jemi Mehriban arkadamyzyň wastyny ýetirýän bu ýetişli aýdymlar bilen şahirana feterler bilen jemlemek bir öz bolşy bir däwe döwürli. Bizem şu günkü gepleşigimiziň şu günkü sanynyň ahyryny edýär arkadamyzyň wastyny bu ýetişli bilen beýan edýän şahirler feterleri bilen aýdymçylarymyzyň owadan aýdymlar bilen gepleşigimiz jemläýin. Başlyk. Pursatdan peýdalanyp türkmen sunuňatyny arşa çykaran, türkmen milliligini dünýä tanadan, bize ähli wagtda mektep bolup duran, görelli bolup duran, halipa bolup duran Edil arkadamyza ak ýüregimizden köp sag bolsun aýdýas. Edil arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahraman arkadamyzyň saýasyny Türkmenistan bitaraplyň mekany bilen ajaýyp elimizde türkmen halkymyza goýgunlar arzu edýäs, toýly günler türkmen halkymyza ýar bolsun. Neşeýle ýaşy arzuwlar bilen, ýigitlerimiz bilen bilelikde ýerine ýetirjek. Edil arkadamyzy wasplaýan şu joşuny aýdym bilen, bu ýetişli aýdym bilen biz gepleşigimiz jemleýäs. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagwallaşamyz, ýene de alaýjak. Bir hepdeden şol öňkü wagtda türkmen we tele ýaýlymyny owalar saglaşanatly gepleşigimizde görüşýänçek, hoş wagtyňyz. Dağı belend bolsa, iyili penali, halk bagtyar bolsa, dili senali, bize bagş etdiňiz şeýle zamany, uzak ýaşaň arkadaň, nur taşyp dur, watanyňdyr gaşlary, öňe barýas belend tutup başlary, alkyş aýdýar, ýurdun bagtly ýaşlary, uzak ýaşaň arkadaň, uzak ýaşaň arkadaň. Tekirvinin atın bizlep ayrılıp gör küpet dağı Yalık yolu arkadağım Fina otur gül diyarı Eyle balkan bile livab Arasına ahalihi Taşoğuz ihim marini Biriktiryen paytahtım var 5 vilayet bir jim olur Arkadağa savul diyer Halkım senin ihlasına Rahmet bilin jogap berýär 5 vilayet bir jim bolup Arkadağa savul diyer Halkım senin ihlasına Rahmet bilin jogap berýär
Güllebit yer güllü yada arka dağın ıhlatı var Muğu sayat ehli halkım Bidu batlı yünü var yar İle balkın ilekli var Arıtınla ahlili Taşıvdı himmarini Biriktiryen paytahtın var Geç vilayet bir cem olur Arka dağa tavalayat Halkım senin ıhlatına Rahmet dilin cevap ver ya Beş vilayet bir cem olur Arka dağa tavalayat Halkım senin ıhlatına Rahmet dilin cevap ver ya Akın halani halkımızın hormatly il ýaşul sıyıp haylany mehriban arkadamız canınız sağ bolsun ömrüňiz uzak bolsun biz ýaşlar el mudamaz sizin bilenler mehriban arkadamız Beş vilayet bir cem olur Arka dağa havval diyen Halkım senin ıhlatına Rahmet bilin Beş vilayet bir cem olur Arka dağa havval diyen Halkım senin ıhlatına